Polşanyň şeýle bir gowy tarap bada 3 tane tödülten bola ýaşamak üçin. Mesela men Türkiýede ýaşadym. Ýerden turýan günaýdyn, günortan, iyi günler, akşam bolýar, iyi akşamlar, soň iyi gijeler, şon ýalaky. Bärde on Polşada boly nähilleki. Ta ýerdenden akşam zat ýatýan çaň diňe dzień dobry. Bolly biram dziękuję diýen. Bolly başga da tökmanda ýaşamak üçin. Bärdek Polşada ýaşap berenler gidete 70% dzień dobry, dziękuję diňe 2 söz bilýärler. Menem 3 söz bilýän. Bir şoň öňüne dziękuję bardzo zat diýip bilýän bolly başga zat ýok. Olam näme diýmek bolýar? Ertiriňiz näme bolýar? Ertiriňiz haýyrly, günüňiz haýyrly. Hemmedem şo bir sözi alyp götürýärdi. Biram dziękuję adam. Ay köp sawol taňrakasyn, dziękuję bardzo adam. Ay gat köp sawol taňraka minnetdar agam zat diýen bir zat bolýar.